Häzirki günlerde geçirilen ýarışlar üstünliklere besenýär. Uniwersiadaň şeýlerini samba boýunça geçirilen ýarış gazakly häsiýeti bilen tapatlandy. Ýarış günämenleriň uly gazaklanmasyna eýe boldy. Çekilişlik häsiýete beslenen ýarışlar uswatlar ýüze çykardy. Dörli aglanlarda dowuşçyklary netijeli geçirmek bilen ýarışda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň topary 1-nji orna eýledi. 2-nji orna Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy, 3-nji orna İçeri işler Ministrliğiniň institutlarynyň toparlary münasip boldy. Tejribe toplamak, kämilleşmek häzir günlerde geçirilen sport bäsleşikleriniň esasy maksady bolup durýar. Topluşyklar hünärmenlere türgünleriň guýup başlandyklaryny öwrenmäge giň mümkinçilikler yaratdy. Bu ýagdaý üstünlikleriň gazanylmagy bilen berk baglanşyk kıldyr. Her bir türgüniň üstünligi bolan anamy ýarşy öz başly bedeg berdi. Türgünleriň okuýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özünidir. Kuşt boýunça oglan gyýlaryň arasynda Aşgabat şäheriniň çempionaty geçirildi. Paýtagtymyň ýüretileşdirilen Kuşt we Şaşka mekdebine geçirilen ýarış Aşgabat şäheriniň Beden Terbiýe we Sport baradaky baş müdiri tarapyndan guruldy. Çekilişli oýunlar kämilleşmek babatda ähmetli boldy.